Adam erkek gelmeyecek. Valla. Haydi. Yara, kutlu olsun. Uzak kaldı lan. Köpüğün sonra yani da ne etip oğudun yılgırmalı. Hani şeyle. Şukulak kalkan, şkoynak bilen gelişmenler diye ştayda bir kısan görüp ba. Şolar. Tidaydın mehrivanlam şu gelişmenler mi? Yine ştaydaklar gelişmenler diye. Bu men bir nivestam mad nyeşnca şatenem ate. Şu bana soğuk etti beni. Men hemen bugün takkanım. Bu görüp bilen göz çıktı. Menine üt koşukta takkansam şunu yalla. Tidaydın gelişmenler mi şey? Ha görüp koydum. Tikayda gayret et. Bir bakışta duydum seni, on fikir yaşımda. Yunus oturan kara bela, düştü menin başımdan. Ne ilandan mehrivanam. Bana en köp gelýän soragyň biri. Şoňa jogap bereýin şuň. Sen näme üçin mudama postoyanno positiv diýerler. Ýagny mudama ýylgyryp gülüp ýörsiň diýerler. Eger aglaňda bir zat düzelýärmi? Goýup zerledip aglasaň bir zat düzelýär. Men gowat aglap berjek. Göz ýaş bilen bir gala alynýarmy? Eger bir gala alınjak bolsa, erkekler uruşup alarlar. Gyýylar bir zat aljak bolsa, ýylgyryp alarlar. Ýylgyryp çykdyrsang bar senki. Diňe ýylgyryň. Gülüň, süýji dille boluň. Almajak galaň bolmaz. Almadı yani. Al-Ayna. Almayda. Erkek valla. Hele valla. Anlam. Bugünler neymiş ya? Ha? Kim bilen sen işen o zaman? Hiç kim bilen boldy mı? İyi yaptın oğlunlarla. Näme diýdiň hali? Kimse de var ama. Hemmesini. Oo. Men emme. Ha? Yok. Ha, sağ ol. Bilyano. Bilyaro için o. Emme telefonu düşün yani. Betasen o. Nerede? Nerede? Mazgine fittin dersen var. Men mi? Oo. Näme diýip? Şey değil. Ayda ne? Bolya bir çekedikler etmem. Terettim bana. Ayda. Katkırla den çakala. Allah. Çağa değil onun işi. Patsanın adı näme? Näme passordu? Pasportayla. Ha, näde doglaňyny medýän gel ayda bamy. Yok. Maýyň dordun ha. Yok. Ha, meň doglaňyny ma. Mayın dokunadı, men doğunum. Doganyň kim? Maya. Maýy çumamy? Çmo da, men doğunum. Annaň ölmedile nädýär? Ha? Ölmedin ey saydım. Näçe? Demek cigim İşten o be. çıktın mı? Men cigim ol. Näçe çigin? Cigim. Ne bu da meň çigin? Yok. Söylersin de uğurlarla. Yok şurada ne var aslında abi? Yopa. Bu mu demiş? Geliyor mu? Buydu.